Liwap welaýatynyň Zähmeseýür baba daýhanlary o gozoluk ekinlerinden bol hasyl almakda her ýyl netijeli tepkitleri eýe bolýarlar. Olaryň ata-babalarymyzdan gelýän synagdan geçen ekrançylyk usullaryny ilmiň gadananlary bilen utgaşdyrmak bolsa, sagy toprakdan hasy bol hasyl almagy mümkinçilik berýär. Liwaply bagwanlar üçin şu ýyl bereketli ýyllaryň birine uruly. Şunkunda miweli baglarda kemale gelen hasyllar gowandyrjy häsiýete ýedir. Möhümleýin agrotehnik çäreleriň öz wagtynda alınıp barylmagy netijesinde çekilen ihlasly zähmet bol berekede beslenýär. Süýjü tagamly, datly miweler diňe bir özüniň daş görünüşi bilen tapawutlanman, ýokumlygy, şeýle hem insan taglygyny berkitmekde, oňoýly täsiri ekologiýadan arasalygy bilen tapawutlanýar. Olar durly görnüşli vitaminlary ören baýdyr. Güneşli ülkemiziň ählilerine bolşýaly, häzirki wagtda Liwap welaýatynyň hem balyk meýdanlarynda bir kemsiz besip ýetişen miweleri öz wagtynda ýygnamaklyk işleri köpçülikleýin we gyzgalaňly dowam edýär. Umuman welaýatda miweli baglardan bol hasyl almakda ähli etraplarda esasan bolsa saýat, halas, çärji etraplarynda ustat bagwanlaryň gazanan netijeleri hasy bellemäge münasipdir. Şunkunda Liwaply bagwanlar ülje, alça, alma, erik, şettali ýaly miweli baglaryň bol hasylyny kemale getirdiler. Miweli baglar ýetiştirilende olaryň hasyllaryny halka ýygderlik hödürläp durmak maksady bilen irki, aralyk we giç bişýän görnüşler saýlanmalyňar. Olar özleriniň garamagyndaky baglara ide işlerini her bir görnüşiň tebii gaýratynlyklaryna görä agrotehnik talaplara laýykda ýoly goýýarlar. Ihlasly zähmetden bereket tapýan Liwaply bagwanlar halkymyzyň bolelyň durmuşda ýaşamagy, bagçylygyň ösdürilmegi ugrunda taýsy tagallalary diýen türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar.